Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 7-nji ýanwarda ýurdun owa hojuluk puwdugyna bagyşlap, käbir ýokary wezipeli resmiler bilen geçiren video şekilli iş maslahatyna ekerançylyga degişli nakyllar we atalar sözü barada gurrun gozgoldy. Prezident owa hojulugy gödäwçilik edýän orunmasary Esenmurat Orazgeldiýewden Türkmen Owa Hojuluk Universitetine daýhançylygy, topragy, suwy, ekerançylyga degişli parasatly sözleri toplap neşir etmäge taýýarlamak barada tawsyryk berdi. Türkmenistanyň döwlet telekanallary maslahatda Prezident Berdimuhammedowyň ekerançylyga degişli nakyllaryň we atalar sözüniň ähmiýeti barada aýdan sözlerini getirdi. Ata-babalarymyz howanyň guruk şertlerini, owa ekinlerini ýetişdirmegiň baý we gymmatly tejribesini topladylar. Bu taryh tejribe häzirki günlerde de öz möhümligini ýitirenok. Şol tejribe ençeme atalar sözlerini nakyllarda öz beýany tapypdyr. Döwlet başçylygynda bu pekimleriň ekrançyga alyp barmagyň aýratynlyklaryny üren takyk häsiýetlendirýänini aýtdy. Diýip döwlet telewizionyasy prezidentiň sözlerine salgylanýar. Bu habarlardan ma'lum bolşuna görä häzirki wagtda Türkmenistanyň hökümet derejesinde ýurdun ekerançylygyna we maldarçylygyna degişli sözlügi çapa taýýarlamak barada gurrun gidýär. Mundan ozal geçen asyryň soňky çäreginde Türkmenistanyň çägine ekerançylygy we owa hojuluk terminlerine degişli sözlükler çap bolupdy. 1979-njy ýylda ýurdun döwlet çapkanasyna türkmen diliniň ekerançylyk leksikasy adly sözlük hemde şol ýyl owa hojuluk terminleriniň rusça türkmençe sözlügi çap edildi. Ýöne türkmen medeniýetiniň ma'lum bolşuna görä resmiler täze taýýarlanylmaly owa hojuluk sözlügine puwdagy degişli nakyllary, atalar sözüni we beýleki parasatly sözleri hem goşmagy meýilleşdirýär. 10-njy ýanwarda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Aşgabatly publisist ýazyjy Amamrat Bugaýew nakyllary we atalar sözlerini ýygnamagyň ähmiýeti barada gurrun berdi. Atalar sözü hukman ýygnanylmaly, olsa atalar sözüni ýygnamak biraz özlüğüne, taryhyna koyulyan hormat. İkinciden bir ol atalar sözü yönelge dörenler milletin mentalitetini açık görkezmäge, milletin taryhyny dikeltmäge de angryan bilen oltu berýän zat. Diýip Bugaýew aýtdy. Nakyllara çeper pikirlenmäniň asyrlaryň tejribesi bilen döredilen we kämilleşen nusgalary hökmüne garalýar. Türkmen halkynyň arasynda olar ruhy baýlygyň esasy ödenini maňdyny düzýän çeper gymmatlyklara deňelýär. Türkmen dilçi alymy Pyğım Azymowyň baş redaktorlygyna çap edilen Türkmen Sowet ensiklopediýasyny atalar sözüne şeýle düşündürüş berilýär. Atalar sözü Türkmen halk dörediciliginiň bir görnüşi bolup, özüniň bütewi çeperçilik, ritmik guruluşy, mazmuny we formasy boýunça nakyllara has ýakyn janr. Gysga tetrlerde çuň manyly, ýeňil formalarda düzülen nakyllardan atalar sözüniň tapawdy, onda ündelýän düşünje göne aýdylman, köplenç göçme manyda ýa-da kinaya, tymsal, ýaňsalmak arkaly berilýär. Muňa garamazdan atalar sözü nakyllara gaty ýakyndyr. Olary bir-birinden saýgarmak hem kyn. Diýip Türkmenistan SSR-niň Ilymlar Akademiýasynyň 1972-nji ýylda çap eden ensiklopediýasynyň 1-nji tomuny aýdylýar. Ensiklopediýada atalar sözü nakyllary has ýakyn ýöne olardan tapawutlanýan janr hökmüne düşündirilýär. Ýöne onu nakylyň nämedigine düşündürüş berilmeýär. Diňe atalar sözüne seret diýip çäklenilýär. Türkmen diliniň internet giňişligindäki iň iri sözlügi enedilim.com saýty nakyl sözüni öwüt nesihat tälim berýän gysga manyly halk aňlatmasy diýip düşündirýär. Türkmenistana inni köp ýyllyklyň dowamyny milli aňyýetin huş aslygoorlaryny kemale getirýän söz sunuwaty, nakyllar we atalar sözü halk arasynda ünsden düşürilmeýär. Türkmen jemgyýetine giň ýaýran garaýyşlara görä ýyl arasyna hususan owa ýerlerine günnelik gepleşiklerde nakyllara salgylanýan özary gurrun döşlüklerde atalaryň sözlerinden mysal getirip öz garaýyşlaryny beýan edýän ýaşuly nesliň wekillerine ýygy-ýygydan duşmak bolýar. Baýlygyň maýasy, gönüzlügi şol halk görüjüligine, şol üçin türkmen diýär, akylyň bolsa akla er, akylyň bolmasa nakla diýär. Diýip Bugaýew aýtdy. 2016-njy ýylyň fevralyna Türkmenistanyň halkyň medeni mirasyny nakyllary we atalar sözüni orta we ýokary mekdepleriň okuw kitaplaryna girizmek barada döwlet başton derejesinde tawsyryk berildi. Şol ýyl Türkmenistanyň Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyndan Paýhaz Çeşmesi adly atalar sözü we nakyllar kitaby çap edildi.
Folklorçularyň we dilçi alimlaryň türkmeniň halk döredijiliginden nakıllary we atalar sözüni toplap ýazga geçirmek tejribeleri öz göz başyny has aňyrdan alyp gaýdýar. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň habarlaryna 1996-njy ýylda Seýidowyň awtorlygyna nakıllaryň we atalar sözüniň neşir edilişiniň we öwrenişiniň taryhynyň atly makalasyny bu sunugatyň ösüşi we öwrenişi barada maglumat berilýär. Onu aýdylmagyna görä Merkezi Aziýa eden siýahatynyň ýygyny Wenger alimy Van Beri 1867-nji ýylda Leipzigde Çağatay dili ady bilen çap eden kitabyna türki halklaryň arasynda giňden ulanylýan şolaryň hataryna türkmen nakıllaryna orun berilen 100 sany atalar sözüni giýdirýär. 1904-nji ýylda Aşgabatda Agabekowň awtorlygyny Türkmen Zakaspi oblastynyň nakıllary we atalar sözü Türkmen diliniň okuw kitaby atly eser çap edildi. Onu 200 goly nakıl toplandy. Geçen asyryň başlaryna Rus alimi Aleksandr Samoylovich Türkmen halk döredijligini şol sany atalar sözüni we nakıllary öwrenmekde uly iş bitirýär. Türkmeniň halk döredijligi ertekiler atalar sözü we tapmaçalar atly kitabyny çap edýär. 1925-nji ýylda Türkmenistanyň döwlet neşriýat gullugy Muhammed Geldiýewiň toplan nakıllaryndan we matallarynyň ibaret makal we matallar ýygyndysy Babalar sözü atly kitabyny çap edýär. Oňa 507 nakıl we 52 matal giridilýär. 1943-nji ýylda Sowet edebiýaty jurnalynyň 6-njy sanyny dilçi alim Muhammed Garriýewiň Türkmen nakıllary atly makalasy çap edilýär. Onuň soňuna 800 goly nakıl giridilýär. 1944-nji ýylda Muhammed Garriýewiň Aşgabatda çapa taýýarlan şahirlaryň sesi atly antologiýasyny şol döwrüň ýazyjy şahirlarynyň eserleri bilen bir hatarda 800 goly türkmen nakıllary we atalar sözü giridilýär. Şondan soň bu ugurda edilen işleriň sany artyp başlaýar. Aşgabatda 1949-njy ýylda Garriýew Osmanow daglaryň taýýarlan Türkmen nakıllary kitaby, 1961-nji ýylda Berkeliýewiň çapa taýýarlan Nakıllar we Atalar sözü atly kitaby, 1968-nji ýylda Raskulýewiň çapa taýýarlan Garagalpak türkmenläriniň nakıllary 81 we 83-nji ýyllarda değişiklikde Garriýewiň we Berkeliýewiň şeýlede 83-nji ýylda Mehmet Niýazowyň hem de Esen Muradowyň tagallary bilen taýýarlanan Nakıllar we Atalar sözü kitaplary çap edilýär. 1988-nji ýylda Aşgabatda Weliýew hem de Ilyasow Stavropol türkmenläriniň nakıllary atly kitaby çapa taýýarlaýar. Aşgabatly ýazjy Murat Bugaýew Azatlyk radiosy bilen gurulmuşlukda Sowet döwründe türkmen atalar sözüni we nakıllary ýygnamakda gurulmuşlukly tagalla edilendigini gurulum berdi. Etler döwründe nakıllary umuman halk döredijligini ýygnamak boýunça uly işler edilýärdi. Ýylyň ýylyna diýen ýaly ýörüýçi halk döredijligini ýygnaýan ekspedisiýalar, olar folklor ekspedisiýasy diýiplendirilýärdi, ýylyçyny gurulýardy. Şu ekspedisiýanyň düzümine de görnükler hem de ýokary okuw jaýlarynyň studentleri ýa-da Ilimler Akademiýasynyň ýokary okuw jaýlarynyň aspirantlary giýýärdi. Şolaryň tagallaty bilen häzirki golýanmalar fondy diýilýän institutun düýrü tutulýar. Bugaýew gurrun berdi. Folklorçular köp sanly bagşylaryň ýa-da bolmasa ýyl içindäki dili barlaryň dilinden nakıllary we atalar sözlerini ýygnaýarlar. Bugaýewiň gurrun bermegine görä gymmatly sözler halk içinden ýygnalanyna käbir mirasgärleriň ýagny folklorçularyň goýberen sägligi bilen käbir nakıllar ýoýulýar. Ýazyjy bu gurrunlary mysal arkaly şeýle delillendirdi. Meselem Neşwat ýylysyny diýerler-de geçäzän gaýry gatrawy ýag diýerler. Bir aslynda ol ýylysyny şol ulanyş häzir bu ýerlerini köp berde ulanýy. Geçäzän gaýry gatrawy jam gaýry. Jam ýani kap gerek. Geçin öldürenden soňra şondan mazam bolmaly. Mesela sığırın şakınırsan ennamsız var diýerler. Aslında sığırın şakınırsan kuğunun ennamsız var. Son ödünün kuğundaşının ennamsız var da. Bugaýew düşündirdi. Azatlyk radiosu okuyucularını we dinleýijileri jedeli nakıllar we atalar sözü barada öz hödürleýän azat platformalaryna pikir alışmagy, tesvir galdyrmagy çagyrýar. Bugaýewiň anancına görä siýasatyň ýa-da bolmasa ýokardan berilen görkezmeleriň pidasy bolup üýtgedilen nakıllar we atalar sözleri hem bar. Siýasatyň pidasy bolup üýtgedilen nakıllar zatlar, olar ýokardan berilen görkezmeler juda kän şeýler zatlar. Men ýekizim hali aýdaýyn şu wagtyň içinde ýörgürlügüň şu giripdir şoram ýylyň köpüniň aňyna. Molla köp bolsa toklusy haram öler diýerler. Molla. Indi bir ýerde gözüňe getip bir molla nerede öldürilýän toklu nerede aslynda gatrawy köp bolsa toklu haram ölýär. Bugaýew aýtdy. Ýoýulýan nakıllar barada gurrun edilenine biz gepleşimiziň şu ýerine tejenli we tagtabadarly çeper höwesçiň we äşleriň bir YouTube kanalyny jemgyýetçiligi
açyk görnüşde paýlaşan nakyllaryndan bir bölegi eşitdirýäris. Dümöwlesen ağaca yapış. Şonun täzesini ýaz, has täzes. Aha. Puluňy torsa baja yapış. Ha, ýene bir nakıl. Aýda gelsen söwüşýärsiň. Günde gelsen köwüşýärsiň. Toya barsan doyup bar, toy donuny geyip bar. Indi dinle. Aha. Toydan gaýsaň doyuk gaýt. Bir täzece köwüşi geyik gaýt. Gelen döwlet. Giden iki döwlet diýip belle. Garaşsyzlyk ýyllarynda da türkmeniň atalar sözüni we nakyllary toplamakda käbir işler edildi. Ýazyjy Gurban Nurdy Geldiýew bilen Amamrat Altyýewiň taýýarlamagyna türkmen nakyllary we atalar sözü adly kitap 2000-nji ýylda Ankarada çap edildi. Mundan olur hem bellenşi ýaly 2016-njy ýylda prezidentiň adynyň Paýhaz Çeşmeti adly nakyllar kitaby çapdan çykdy. Türkiýanyň Inönü Universitetiniň Mugallimçilik Fakultetiniň ilmi işgäri dosent Nesrin Sisiň 2005-nji ýylda Türk dünýäsini öwreniş adly jurnalyň 2-nji sanyna çap edilen ilmi makalasyna türkmen atalar sözüne ilmi esasda çemeleşilýär. Olaryň türk dilinäki ekwivalentleri we bir-birine gapma garşy versiýalar deňeşdirilýär. Meselem türkmenleriň arasynda aşlyk belasyndan dokluk belasy ýamanlýar. Ýöne türk diline bu atalar sözü gapma garşy manyda aýdylýar, ýagny aç gezenden dok ölmek ýegdir diýilýär. Ýa-da bolmasa türkmenleriň arasynda aşatana aşat, daşatana daşat diýilýär. Makalanyň awtorynyň aýtmagyna görä, bu nakylyň türk dilinäki versiýasy sana daşatana sen aşat diýilýär. Ýa-da türkmen dilinäki oturan gyýyz orunly bolar diýilýän söz türk diline oturan gyýyz ogul dogurmaz diýilip gapma garşylykly masal hökmüne getirilýär. Bu ugurda ýazylan işleriň äkresinde türkmen atalar sözüniň nakyllaryň danylygy, olaryň müňýüllüklerden tüzülip halkyň aňyna kemala gelmegi, söz hazinasyna öwrülmegi, olaryň terbiýeçilik, adamkäçilik ähmiýetini ýytylýar. Nakyllar tutuş halkyň düşünje dünýäsini, onuň huşatlyk giňişligindäki gymmatlyklary açyp görkezýär. Aşgabatly ýazyjy Amamrat Bugaýew türkmen atalar sözüniň arasynda bir-birine gapma garşy manyda ulanylýan nakyllary mysal getirdi. Öz onu yıkmasan dostluğunu ımzar diye. Ya özünü süttülüğün dostluğunu kaymak diye. Öyle edersin yanına da paralel onlar sınaklarını hareket ediyor iyisinde yaşaya. 100 varıp kapıra sıyırma. Ya yine öyle akıl 100 varın cennete varmaz. Ya olmasa dost değilime kalktığımda değil ya öz onu yıkmasan dostluğunu ımzar diye öyle. Ama başka akıllı diye dost muamele rast diye. Dost olmasa rast olmasa sözünü kollama diye. Ya olmasa edebin yaşlı uluylısıyla. Benim halk nakılımın biri. İyi anladı yine de halk naklı. Görüşte atarda olsa sıylama. Uluyluyor hem sıyla görme görüşte olsa yaşlı olsa onun sıylama diye. Ya olmasa yine Türkmen naklı. Füýde siýasetten kan görünür diye. Halk paýhasynın yine de örnekli 7 ölçäp bir kes. Diýmek füýde siýasetmek gerekken. Ya olmasa Türkmenle diye ýerde lüňhünärem azdyr. Ýerden yine de halk içinde ýaşap geçýär. Lüňhünärden zerre ırsal ýaşadyr diye. Diýip Bugaýew düşündirdi. Sıralmağa dost ýaşy sylaşmağa ýat, sırdaş bolmadyk dostdan dost bolmaz. Dostun sözüň gizleme diýilýär. Ýani dostuňa syryňy berme, onuň özge dosty bar. Dostu aýtdym sözümi düşman bildi sırmy diýilýär. Mirasgärler şeýle nakyllaryň her haýtysynyň başga kontekstlarda ulanylýanlygyny düşündirýärler. Biz gepleşigimiziň ahyryna şahyr Şiraly Nurmuradowyň toplan türkmen halk nakyllarynyň bir näçesini eşitdirýäris. Gözülüň gowusy gyýsyk kepeden çykar. Gadana näme salsaň çemçäňe de şolýler. Länini aýdan islemediğini işidir. Yiten bıçağın sapı altın. Bulutdan çıkan günden gork, yaşmaktan çıkan dilden gork. Köse her kim bir gyl berse sakkaly bolar. İsan diýerler, mollu diýerler, adamdan gowusy bolmaz. Söýünüňe alyp bilmeseň alanyňa bir söýjek bol. Bir göle bosandy, tutuş owa is boldy. Çağırlıp geldim deyip kovulyan çaň oturma. Ajalyna howlugan geçi çopunyny sörmüş. Jalwarın gysgalygy boyun uzynlygyny aňladýan däldir. Jehenneme giden özüne yoldaş gözler. Yamanyň köýnegi ýakasyndan ýyrtylar. Sürü ýyzyna gaýdanda agsagy öňüne düşer. Atyň aýagyna nal kaksaň eşegem toýnagyny göterer.